74-nji lete Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we sellemiň syratyndan, terjime-i-halyndan. Elhamdülillahi Rabbil alemin, ve salatu ve selamu ala seyyidina, seyyidil enbiýai vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Peygamber aleyhisselamyň ýaşaýşyndan dersimiz gelip ýetdi. Benu Nezir diýen ýehudyň taýfasynyň ýaňky Medinäň töwereginde galalary bardy. Galalaryna daýanyp, Pygamber aleyhissalama hyýanat etjek boldular. Belki öldürjek boldular. Allah Taala Rabbymyz habar berip, şu suratynda ahyrda olar bilen jeň bolup, şu suratynda küllen göçüp gitmeli bolýarlar. On gürrüň geçdi. Indi ştada şol Benu Nezir taýfa bilen gurşanyň yz ýanyna şo tada şo gazwede aragyň haramlygy, içginiň haramlygy şo tada hukmy nazyl boldy. Fark etmeýär, ady arak bolsun, ady wiski bolsun, ady şerap bolsun, haýsy bir zady ki, adam zady mes etýär. Pygamber Aleyhisselam näme diýýär? Kullu muskirin haramun diýipdir-de. Haýsy bir mes etýän zat haram diýip. O şerigatda haýsy bir zat haram diýilse, hetmin şonda adama zerer bar. 100%. Şerigat boýunça haýsy bir zatda sogap bar diýilse, halal diýilse, şonda peýda bar. Seň malyňa, seň janyňa, seň ruhuňa, seň rabanyňa, seň jesmiňe şonda peýda bar. Haýsy bir zat haram diýilse, günä diýilse, dogry däl diýilse, şonda näme adamzada zerer bar. Onda aýtjak bolýanym, adyny öwez eden bilen halal boljak däl diýen. Adyny öwez eden bilen halal boljak däl. Ady her näme bolsun, mes etýän zat, aklyňy aýyrýan zat näme etýär? Şerigat boýunça şoňa haram diýip hökm edilýär. Odam şol meşrubaty alkoli içgileň haram bolmaklygy Allah tebarek we taalanyň tarapyndan üç merhelede bolupdyr. Inälekim Sure-i Bakaraň 219-njy aýatynda bir merhele Allah tebarek we taala şaňkyna aýat inderýär. Ikilenji Sure-i Nisaň 43-nji aýatynda Allah tebarek we taala öňkä görä parhlyrak edip aýat inderýär. Ta nahaýatdan Maide suranyň 90-njy aýatynda açyk şyň haramlygyny belli edipdir Hudaý tebarek we taala. O bu taýda bir sorag dörese dörämeli. Ki Hudaý tebarek we taalaň ýanyça haram bolsa, günäh bolsa, näme diýip içmeli haram edipdirler? Oça başda Hudaý Taala haram etjegi belli. Näme diýip başda haram etmäpdir? Ol bendeleriniň raýaty edilipdir. Bendeleriniň raýatyny edipdir. Näme bolsa bir adam bilen öwrenişipdir. Etine siňipdir, süňküne siňipdir, ganyna siňipdir. Hakga öwrenişipdir. Alakam terk et diýilse näme boljak? Hewra adamlara agyr degjek. Şo taýdan Allah tebarek we taala merhele merhele awwalky merhele 219-njy aýat sure Bakarda näme diýýär? Yes we yesalunaka anil hamri wal meysir. Eý Muhammed Mustafa senden soraýarlar nämeden? Anil hamri wal meysir, meşrubat alkoli, içgiden soraýarlar. Wal meysir gumardan soraýarlar. Halalmy harammy? Kul aýt eý Muhammed Mustafa fihima şu ikisinde ismun kebir ulakan günäçilik günäkärçilik bar we menafi'u linnas adamlara şunda peýda da bar diýipdir. Peýdasy näme? Içgi içen adam bir serhoş bolýar da. Gumar oýnaýan adam da bir utaýar. Allah Teala ismun kebir ulakan günäkärçilik bar we menafi'u linnas adamlara peýda da bar emma we ismuhuma ekberu min nef'ihima Şonuň ikisiniň günäkärçiligi, günähligi peýdasyndan ulakan diýipdir Hudaý Taala. Ekberu min nef'ihima. Beter ulakan onuň peýdasyndan diýip. Bu merhele wagty ki Allah tebarek we taala Rabbimiz Kuran indirende Hudaý tebarek we taala peýda da bar diýipdi, ulakan günä de bar diýipdi. Ne kadar sahabeler terk edipdirler şunu. Ikinji merhele sure Nisan 43-nji aýatynda Allah tebarek we taala mes ýagdaýyňyzda namaz okymaň diýýär. Mes ýagdaýyňda namaz okyma. Ne forum hatta taqulu ma hatta ta'lamu ma taqulun. Näme diýeniň düşünýänçäň meşrub içipdir tarap, şoňa çenli namaz okyma diýýär. Hop indi 5 wagt namaz tarap mes bolmajak bolsa, mes bolanda da özüm biljek bolsa biz onda gündiziň köpüsini alny bi. Näme etmeli bolýar? Gündiziň köpüsini arak içip başarmapdyrlar. Şon Hudaý Taala näme diýýär? Ýa eýýuhellezine amenu iman getiren adamlar, la taqrabus-sala namaza ýakynlamaň, we entum sukara halaniki siz mes. Hatta ta'lemu ma taqulun bir mes bolupdyr da indi. Mes bolupdyr näme halatynda külün özüm bilmeýän namaz okyma. Emma özüm bilýän näme diýenini bilýär. Şonda ejaza bar namaz okymaklyga diýipdir. Nolukam betbagty näme bilýäňmi? Biziň şu wagt öz musulmançylygymyzda tarap messe, ýöne o-da näme diýenini bilenak namazda Hudaý Taala. Düşünip bilýäňmi? Hudaý Taala näme diýýär? Hatta ta'lemu ma taqulun. Namazda näme diýeniň bilýänçäň namaz okyma diýipdir Hudaý Taala. Biziň şu wagt türkmençiligimizde ella maşallah ol messe ýöne o-da Hudaý Taala näme diýenini bilenak, okaýar-da ýöne näme diýenini bilenak ýöne. Sogap günäň gürrüňde. Bilýäňmi? Sogaby gerek galsa Hudaý tebarek we taala sen Kuran düşünmän okanda saňa sogap berýär. Namaz düşünmän okanda sogap berýär. Namazda bir maksat bar. Sen Hudaý taala gepleşip durduň. Hudaý taala sen näme diýýäniň bilmeli. Keleme keleme düşünmeli, külli suratynda Allah taala näme diýýäniň bilmeli. Ta ki namazyň jandar bolar ýaly. Namazyň gowlansa adam dogrulanýar. Nagat namaz gowlansa adam dogrulanýar. Günäkärçilikden gaçýarsyň, a sen günäni ýüregiň ýigrenýär sen. Allah tebarek we taala sahabalaryň hakynda näme diýýär? Wa kerrehe ileýkumul kufra wal fusuka wal isýan diýýär. Wa kerrehe ileýhimul kufr. Şolara külen napesend etdi diýýär-de, söýmeýän etdi Hudaý Taala sahabalaryň ýüreklerini el fusuka wal kufr wal isýan. Külle günäkärçilikleri şupan ýürekleri ýigrenipdir ha. Tebigatyň külüne Hudaý Taala öwez edipdir şolaň. Namaz hem eger namaz bolsa, namaz okaýanymyzda şu Subhaneke Allahumma we bihamdike diýip, şo namazyň manysyny düşünmeli. Şu beter zeruri zat. Hem adam dogrulanýar. Adam dogrulanýar adam. 21-nji paraň baş şagadynda Hudaý Taala näme diýýär? Wa aqimis sala namaz dogry suratyny ýerine ýetir. Namaz oky diýmekdir Hudaý taşlady. Namazy dogry suratyny ýerine ýetir diýýär. Namaz dogrulansa näme bolýar? Inna salata tenha anil fahşai wal munkar. Bişek şu namazyň özi fahşa munkaratdan alyp galýar diýýär-de. Ne formal sen şu näjek bir dawa derman atýaň? Sen ne kadar dertleň senden gaçýar-da. Bir musakkan atýaň, ýa bir action ignen vurdurýaň, sen dert küle wujudyndan çykan ýalak. Eýni şo suratynda namaz namaz bolsa, şo namazyň berekedini hotba-hot günäkesini çekdirmeklige, göwräňi çekmeklige sende kuwwat döreýär. Azm döreýär, himmet döreýär. Sen hotba-hot näme etýärsiň? Göwräňi çekýärsiň. Şo taýdan namazy dogrulamaly, bilýäňmi? Namazyň manysy elbetde mende ýazgylyja bardyr, kime gerek bolsa, Fezai Mejaziden iber diýse men ibereýin. Keleme keleme, maşynyň ujagynda çabetde goý, okyp barýaň, boş gitme wagtyňy, keleme keleme namazyň manysyny öwrenmeli ta ki näme etsin, namaz dogrulansyn inşallah. Üçünji merhede Allah tebarek we taala Sure-i Maide 90-njy aýatda ýaňky Bähsimiziň yzy meşrubaty alkoli, içgiň haram bolmaklygyň hakynda näme diýýär? Ýa eýýuhellezine amenu iman getiren adamlar, innemel hamru bişek içgi, wal meýsir gumar, wal ansabu wal azlam rijsun bir pelit zatçylar, min ameli şeýtan şeýtanyň amalyndan, fejtenibuhu gaçyň şondan göwräňizi çekiň, la'allakum tuflihun belkim nejat taparsyňyz diýýär. Indi arak şerap ortada bolsa nejat ýok ýani. Şundan göwräňi çekseň nejat bar. O näin nejat ýok? Çünki ola günah kebire. Günah kebire bir adam dowamly bolup dursa, toba edenak, ýürekden de gynananak, şol günah kebire edip gelse, edip gelse, ahyrynda selbi iman bolýar diýýär adam. Ahyr demde iman nesip etmän imansyz gitýän diýýär Hudaý saklasyn diýýär. O zaman suratynda şiýani Benu Kureýzaň jeňinde şol meşrubaty alkoli näme bolupdyr? Haram bolupdyr. Indi dersimiziň yzynda ştada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dördülenji ýyl indi Hijri Kameri Mekgeden Medinä göçüp barypdyr. Medinede indi şo dördülenji ýylyň içinde biz. Näçe däne jeň orta gelýär. O da yslamda jeň etmek, kafir bilen uruşmak Äsli maksat däl ýagny. Äsli maksat ýa maksudy bizzat diýilýär-de. Äsli maksat o däl. Belki jeňden maksat näme? Bir diniň duşmanlary bar. Adamlary din intihap etmeklikden azat goýmaýan hökümetler bar. Ynsanlaryň üstüne zulum etýän hökümetler bar. Şolaryň hökümetini döwüp, adamlary azat goýmaklyk her kim her ýola gitjek bolsa gidamaly. Ýagny yslamda jihad edilmeýär ki, Adamlar zorlap musulman etmeden çürim. Belki yslamda jihad edilýär, şo zalym patyşalaryň öňünde durup-da, şonuň hökümetini ýykyp-da soram adamlary azat goýmadan üçin. Maksudy bizzat diýýär diýenleri näme? Ýöne şo göze namaz okymaklyk bir maksat. Hudaý sen hökmünden razy. Dehret şoňa bir ýol ýöne. Sen zo dehret kylyp dursaň munda sogap ýok. Şol dehret namaz okymana bir ýol. Düşünip bilýärmi aýdýan zadymy? Dehret kylýarsyň, namaz okymandan üçin. Äsli maksat näme? Namaz okymaklykda. Jihad da şeýle. Äsli maksat hökümeti islami orta gelip, adamlara hytmat etmeklik, zalymlygyň öňünde durmaklyk, zulmuň öňünde durmaklyk. Wagty o zat aýrylmy, hotba-hotba näme diýip jihad da kenara goýulýar ýani. Ýa şu tamany äsli maksat näme? Saglyk. Janyň sag bolmaly. Hop. Dawa derman nämeden çürim? Şu dawa derman seň şu meriçiniň aýyrmadan çürim. Meriçiniň aýrylan gün sen dawa derman hep berýärsiň. Eý suratynda ummet islamda da jihad ol wagty gerek ki ýaňkaýdan zatdan öwe çyksa, kafir ýurtlar adamlara zulm etmäne dursala, şu atamana bir hamana şu sehyonistli ýalak bilýäň. Sehyonistli ýalak. Maksat näme? Ysraýyly bozak takdyr adyny. Külli dünýäň gyrdym-gyrdym berjek, özi hamana hakym boljak, şol adamlaryň öňünde durup, şolar bara hem ortadan aýyrmaklyk ummat yslamyň wezipesi. Aýrylymy dige hotbugat jahat näme diýişdada bent bolýar öz nowunda. Bent çi mana ki ýamaşadan dopul ha dopul ýok ýani ortada. Özem kyýamata çenlim hökmi jahat öz jaýynda bar ýani. Otam ştada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine Münevvere barandan dördünji ýyl Jumadül Awwal bar. Indi o taýda ýaňky Benu Kureýzeden bäri gaýdanda Pygamber Hudaý sallam ştada Rabiul Awwal bar, Rabiul Sani bar, Jumadül Awwal. Şuňa çenli Medine Münevverede mukymyşdy. Bir has bolan zat ýok. Jumadül Awwalda habar gelýär, Gatfan diýen taýfadan iki bölek Medine Münevvere hemle etjek bolýarlar diýip. Jumadül Awwal şol aýda Pygamber Hudaý salam 700-800 nefer bilen şu kafirleriň üstüne guşun çekdi. O men dikkat etdim, ittifakan şu gün husn ittifakdan bize şu Jumadül Awwalda ýaly. O da İslamda çizi binamy şans ýok. Husn ittifak diýilýärdi ýani. Indi Hudaý Teala köke salmasyndan şol Jumadül Awwal bilen şu günki biziň jelesämiz deň düşüpdi. Muňa diýen ne? Husn ittifak. Hudaý Teala köke salmasyndan biziň taryhymyz şu bilen deň gelipdi. Şansy diýen zat ýok indi İslamda. Kelime şans adamlary Hudaýdan daşaltýan zat. Falanyň şansy bar. Falanyň şansy bar maşyn düşdi. Falanyň şansy bar falan boldy. Falanyň şansy bolýar falan boldy. Kelime-i şans aslynda inglizçe chance diýýär oňa. Ýa näme diýdigi? Hotba-hot tapylan zada diýilýär. Musulmançylykda akyda näme? Taňrysyz ýelek başy gymyldamaz diýýär. Bu diýýär hotba-hot tapyldy diýýär. Bu beýle däl. Her bir zat älem jahanda bolýar. Şoň aňyrsynda Hudaý Tealanyň eradasy bar. Ýa haýyr ýa şer. Hetmen hotba-hot döreýär diýen zat ýok ýani. Çizi binamyň şansy ýok ýani. Belki şo başa gelen zat ýa bela ýa imtihan. Belalyga men bolup bersinden, imtihanlyk Hudaý Teala imtihan etýä. Şaňsy dä şo diýen. Düşünip bilýänmi? Şaňsy bolanda näme Hudaýdan daşaltýa? Başyňa bir bela gelýä. Allah Teala Kuranda diýipdir: "Ve ma asabakum min musibe." 30-lanjy aýat, 31-lenji aýat, Sure-i Şura barda oky. Ve ma asabakum min musibe ol bir kynçylyk ki siziň başyňyza gelýär. Fe bima kesebet eydikum öz amalyňyzdan diýär Hudaý Taala. Başga näme? Ve lenebluwennekum imtihan etjek diýär Hudaý Taala. Başymyza iş gelipdir, şansy diýär. Ýa imtihan ýa bela. Bu näme diýär? Şansy diýär. Oklap göberýär-de, şansym ýok. Ýani mende günä ýok. Şansym ýok diýýär-de. Ýani özüne mütewejje bolmaýar. Öz ämalyna mütewejje bolmaýar. Şu kynçylyk gelip dur, aga näme şi? Belamy ýa ýa imtihanmy? Oklap görýär şansyň boýunda. Şeýdip sen Hudaýdan daş alýarsyň. Hadysda gelýär-de, bir adam iki gadam atmakdan şa atyp barýarsyň, Allah Tagalaň aýdanyna görä barýarsyň, zikr edip barýarsyň. Iki gadamyň arasynda perişdeler habardar, seň dogry ýere basmaklygyňa aýagyň taýmaly däden. Sahabalar razyýallahu anhum ýörüp barýarka aýagy taýsa şükür ederdi diýýär. Men näme etdim, meň aýagym taýdy. Näme etdim men? Şükür ederdi diýýär şoňa. Şol ýedi gat asman, ýedi gat ýer saklapdyryn. Allah tebarek we taala seň aýagyňy näin saklamaýar şo? Hä, ştada şo sen hokmuny saklamapdyrsyň. Ýa, hokmuny saklamapdyň, o da seň aýagyňy saklamapdyr. Ahun aga palany arak içip gezipýär, şerap içip gezipýär, onda işi oňýar diýýär. Olar iki günäkärçilik bilen barýarlar we şolara hiç zat bolanak, zahyren işi-de oňýar, şolar Hudaý Tagalaň nazar rahmatyndan düşen adamlar. Hudaý Tagalaň nazar rahmatyndan düşen adamlar. Emma sen iki başardygyňa görä togalanyşyp gezipýärsiň, entejik gyşaraňda wurup goýberýärler, kakyp goýberýärler, oňa-da hatyryp goýberýärler, başyňa bela getirýärler. Heniz sen Alla Tagalaň nazar rahmatyndan düşmedigiň alamaty şi. Şony düşünmeli-la. Ve la yahsebennellezine keferu ennemâ numli lehum hayrun li enfusihim. Biz olara muhlet berýäs, din diýanaty goýup, halal haram saýgarman ýerenlere muhlet berýäs, olar gümän etmesin özlerine haýyrmyka diýip diýýär-de. Innemâ numli lehum liýezdâdû ismâ. Muhlet berýäs günälerini artdyrsyn diýýär. Ve lehum azâbun muhin. Hesap kitap o taýda bar diýýär Hudaý Taala. Onuň üçin aýdan şi şansym bar, şansym ýok. Ýok, şansy däl ol. Bolup berşimizden. Ne çopanyň taýagyndan, ne gelniň aýagyndan, ne bu gün sähet sähet däl diýen gürrüň, ne ýyldyz palan ýerde, ne aý palan güni, hemmesi horafat, nagadarlar kufriýat üstünde. Sahih Buharyda hadys gelýär. Pygamber Hudaý salam bir ýere gitýärler. Otam bir ýerde oturak edip gijeleşmeli diýýär. Gije ýagyn ýagdy diýýär. Gije ýagyn ýagdy diýýär. Pygamber aleyhisselam Sahih Buharyň hadysy erti turanda aýtdy diýýär. Her kim Allanyň fazly keremi bolup, rahmaty bolup ýagyn ýagdy diýip aýtsa, onda Allah Taala aýtýar, şo bende maňa imany bar, ýyldyzlara kafir. Emma ýok, palan ýyldyz sebäpli biziň başymyzyň üstünde ýagyn ýagdy diýip aýtsa, Allah Taala aýtýar, şo bende men Allaha imany ýok, ýyldyzlara imany bar diýip aýtýar. Ne Sahih Buharyň hadysy. Şu taýdan ýene etjek bolýanym, şu türkmeniň ähli sähet bellemeli diýýär-de bilýäňmi? Sähet bellemeden mezur taryh belleme bolsa aýby ýok. Toýumyza sähet bellejek. Manzur näme? Taryh bellejek. Muşkil ýok. Emma sähet bellemeden mezur hemen ha bilmem palan taýfa sekizi, palan taýfa altysy, palan taýfa dördi, öz ýanyndan öz şowun bize telekewün başymyza bela gelýär. Kufr akyda şu. Kufr akyda. Dogry Kur'ana ters. Hudaý Teala Kuranda diýip dur, näme diýdi? Wa ma asabakum min musibe. Başyňa bela gelýär, Hudaý Teala bolup ýörsün diýdi. O ýyldyzdan görýär. Kurany özüne ony inkar etmek dälmiş ýa. Otam şu taýdan şoňa beter habardar bolmaly. Husny ittifak, ittifaky bolady, azap çak düşdi etdi, deň düşdi etdi. Ugruna Hudaý Teala salada etmeli. Näme? Emma şansa barsa, sen Hudaý Tealadan gafyl edip, gaýtam bana yzyna nagadar imanyň zeýiflendirýär ýani. Hudaý Teala başyňa biraz getirýär düşündirjek bolup. Bu da oklap gördi şansyň üstüne. Mende tagsyr ýok, ha, şansda bar tagsyr. Şeýdip, gaýtam gumrah bolýar adam, bilýär. Emma şu tefekkur dogry bolsa, meň başyma kynçylyk düşýär, ýa bela, ýa imtihan diýdiň-de, oýlanýaň, dige sen düşünýäň-dä, nirde muşkil bar. Wa men yu'min billahi yahdi kalbehu diýýär Allah Taala. Her kim Allah Taala mu'min bolsa Allah kalbyny hidaýat eder diýýär. Sen ýüregiňe düşürýärler muşkil nirde. Şu suratynda Pygamber Aleyhisselam sada 4-nji ýyl Hijri Kameriden Jumadül Awwalda şu tada habar düşýär şeýle şeýle ki Benu Muharib Beni Talebe ýa Gatfan diýen taýfadan bir uly leşger teýýarlap Medinä garşy hemle etjek bolýarlar. Nebi Aleyhisselam sada 800 nefer dagy bilen şolaryň öňüne garşy çykmana gitýär. Beýle şeýle aýlanyşýarlar Nejd diýen taraplarda, Mekke tarapda. Olar Gatfan diýen adamlaryň belli-belli sanlary öňüne çykypdyr, ýöne jeň etmäne mahal tapylmaýar. Oşa suratynda yzyna öwürmeli bolýar. On şu arada Salat-y howf diýip bir namaz bar. Şo namaz ortada buýrulýar. Salat howf diýenleri näme? Jeňde okylýan namaz bar. Kafirler bilen urşup duň, ýa urşak urşaň üstünde öýlän wagty bolýar. Ikindiň wagty bolýar. Namaz wagty da andy. Şonda sahabalaryň biri ýa Resulallah, şu wagt namazmy diýip diýýär-de. Sap öňde kafir du, leşger çekip du, nälekem kesa kes. Ýa Resulallah şu wagtda namazmy diýip diýýär-de. Pygamber Hudaý şu namazdan şu urşup ýat diýipdir da oňa. Ew kema kale aleyhissalatu şunda bu dawaň şi Hudaý seniň ybadatyndan çürim da. Sen Hudaý seniň ybadatyny etjek diýip öz ybadatyny terk etseň näme manasy? Onsoň şo gürrüň inelekem Sure-i Nisada 102-nji aýatynda Allah Taala salat howfy inderipdir şu zady aýat inýär. Ve izâ kunte eý Muhammed Mustafa her wagty ki fihim şolaryň arasynda bolsaň fe akamte lehumus salat namaz sen şolara dikeltseň namaz okymaly bolsaň feltekum taifetun minhum maaka o hem şol leşgeri iki bölýärler soň. Bir leşger yza gitýär, töwerekde du, habardar bolup durly, doflamasynlar. Bir jamaat da pygamber bilen namaz okaýarlar. Näçe rekat? Birçe rekat. Feltekum taifetun minhum ma'aka vel ya'khudu aslihatahum. Ýaraglary da ýanynda bolmaly. Bu tabii ki namazda da muzahim bolmasaň, gyzy zady teýýar bolmaly. Oky zady teýýar bolmaly. Bir rekat okydymy? Fe iza sejadu her wagty ki secde etdiler. Bir rekat pygamber bilen okydylarmy? Hawa. Fel yekunu min waraikum. Bu bir rekat okayanlar ýa gitsinler diýe Hudaý Taala. Ondan sonra vel ta'ti taifetun uhra lem yusallu. O bir taife iki cemaat iki sen bilen namaz okayan akla. Ola gelýärler pygamber namaz okypdy. Ikinji rekatynda goşulýarlar pygambere. Felyusallu ma'ake, olar hem bilen namaz okydyrlar, vel ya'hudu hidrahum, eger ihtiýatlylar tutunsynlar, we eslihatahum, ýaraglaryny alsynlar diýýär Hudaý Taala. Hop, indi pygamberiň iki namazda iki rekat tökendi indi. O bir ikinji rekat pygamber okýan, gitýär, ýamaşan nigahane barýar, hä bir rekat okýan pygamber bilen. Gelip özler bir rekatyny töketmeli, soran da ola gelip baran bir rekatyny töketmeli. Bäzende şu form geligini şo duran ýerine töketse bolýar diýip. Muňa diýerler salatul howf diýerler. E bitin muň hakynda rowaýatlar muhtelif. O nört forumdagy hadyslarda şuňa tertip gelipdir. Bu bir tertibi şu ki Kuranda Hudaý Taala şo toruny aýdanlygy. Oň şada iki däne nokta bar wede. Pygamber Hudaý sana şada näme? We ida kunta fihim. Ey Muhammed Mustafa, eger sen şolaryň arasynda bolsaň, indi pygamber ýok aramyzda. Aý namazy howfuň hokmy aýrylýarmy? Ýok. Ta kyýamat çenli bar dämi? Pes onda pygambere Kuranda hitap bolan zat, meger belli-belli zatlardan başga umum ummata hitap şu. Hadi pygamberiň heleýlerine Allah tebarek we taala bir zady hokm edipdir. Hemme imanly adamlaryň heleýlerine hokum şu. Bu däl ki fakat şonuň heleýlerine hokum bolsun. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Ýene bir nokta bar ştada, o da şu wada Allah tebarek we taala ştada salat howfda fakat bir iki rekatdan gürrüň edipdir. Bir rekat gelip ol okydylar, bir rekatda ola gelip okydylar. Galan nirde muň? Galan hadysda belli bolýar. Ýani Kuran sen dogry düşünjek bolsak, Kuran dogry açyklama bolsa, Kuranda hemme zat geliksiz näme bolsa, bir bölegi Kuranda gelipdir, galan nirde açyklanýar? Hadysda açyklanýar. Şo taýdan Muhammed Mustafa aleyhisselamyň şerigatynda bäzin jawan oglanlar bolýar-da, Kuran ne gelipdirmi şu diýýär-de, Kuranda hemme zat geliksiz. Kuran tibýanen li kulli şeý geliginde hemme zadyň açyklamasy ki hidaýatdan üçin gerek bolsa, imandan üçin gerek bolsa, şerigatdan üçin gerek bolsa Kuranda hemme zadyň açyklamasy bar. Emma bärdäki açyklamaň açyklamasynyň aýratyn açyklamasy o nirde bar? Hadysda bar. Diňe Kurana daýanyp berende şu wagt bar da mantagada Kuranyýun diýýärler olara. Ha Kurana daýanýarlar. Oň şolaň kafirligine hiç bir şek ýok ýöne. Sünneti gülen inkar edildi, hadysy inkar edipdirler, fakat Kurana daýanýarlar-da. Şolaň kafirligine şek ýok ýöne. Sünni şiýa şoňa kafir diýýär ýöne. Şeýle bir kafir şolar ýöne. Bu wagtda çak düşseňiz, Hudaý sizi öňüne salmasyn. Şolaň hakynda habardar bolmak şeýle bir adamlar bar ýöne. 102-nji aýat sure Nisa'da salat howf Hudaý Taala indi diýýär. Ozam ýaňky jeňiň hakynda ýadyndan çyksa aýtmaklyk, şu jeňi keştak gaýtdylar, Gatfan taýfaň öwüne düşmeklikden çyn, öwüne geçmeden çyn, muňa Zatur Rika diýerler. Jeňlere at goýlupdyr, şo taýda gelen ýagdaýlara görä. Rika diýip, Imam Buhary rahmetullahyň aýdyşyna görä, köne parça diýilýär. Köne parça näme bolýar? Zatur Rika, ýagny köne parçaň eýesi. Şu jeňiň adyny dakypdyrlar. Sahabalar şeýle bir kynçylyga düşýärler. Köwüşler zatlar deşilip, ýara bolup, içinden parça geýip, bir zat edip, şo bir agsaklap-agsaklap ýörüpdirler, şoňa zatlar ryka diýipdirler diýýär. O bir rowaýatda gelýär, ýok. Ryka diýen bir dag, bu dagyň ady, ki şo dagda gyzyl, ak, sary daşlar, gyzyl, gyzyl, ak, gara daşlar bar diýýär, şoňa ryka diýip aýtýarlar diýýär, şo taýdan şoňa at goýupdyrlar diýýär. Ir wagty ýoluna salýanda gezip ýörkä bir jawan oglan biri näme diýýär? Şu zamanyň adamlary diýýär, aty dakyp başaranagyndy diýýär. Gadym türkmenler aty dakypdyrlar diýýär-de. O depäň adyny ýoluna salýan dakypdyrlar diýýär. Muňa ýylgyn depe dakypdyrlar diýýär. Oňa serdar depe dakypdyrlar diýýär-de. Ýok, ady her zamanda dakylýar, ýöne mugyýetlere görä dakylýar-da. Mugyýetlere görä şo zada bir bir iş etýär, ýa biriniňki bolýar, ýa şo zada bir waka bar, şoňa görä at dakylýar, at dakmagyň işi ýok şeýdem. Bizde ýolma salýanymyzda lakapsyz adam ýok ýani. Hemmesiniň lakaby bar. Ha. Ha. O sen Esen diýseň bar, haýsy Esen? O palança Esen bar otam. Hawa. Muhy diýseň palança Muhy bar, haýsy Muhy? Her biriniň gapdalynda bir däne näme bar? Ha. Ha? Ýedek bar. Ha, ýedek bar. Hawa. Oň her bäden soraýar da, amma Allah on saňa täji ketek diýer. Ketegi näme üçin diýer? O aslynda ketek diýer o. Aslynda gedek ol. Biz oglançykak büter şulukdyk. Gedek diýip näme diýerler şu ýanky gämişiň çagasy bar. Gedejik, gedejik, gedejik diýer. Bir de beter şuluk. Göki dädemiň gündiz de baryp naryny iýýärsoň biz. Gije de baryp türzüňe demene barardyk. Aý şu naryny iýeli, bir zat etýeli, zat bilmeýän şu otyr şu elde. Şüje şuluk ha. Ohm saňa diýsem bar ahym, suwa çimene giderdik. Ohm suwa düşüp ýadap öwrüp gelýäň, ýene bir jemaat gelýär, ýene bular bilen ile gitýäň ha. Ohm ýamaşlardan çykyp gelýäň, ýene gelýär, ýene bular bilen gitýäň ha. Ohm ahyr öýde gulplap goýarlar Indi o zamanda bizde demir temir ýokdy, häki simle bar ha. Oşa simi öýdäkiler ýatdymy ýa ganymat boldumy, gapy gulpla boldy, penjirede gulpla boldy. Şony açyp simleri beýle şeýle çekip çüýler çykaryp, şoň aşagyna çykyp gitmeli ohm. Ohm şonda gedejik gedejik, omuň yzyny bar ahyn ketege ýazdyrdylar. Aý bilmeýän ýumurtga ogurlaýarmyşdyk, towuk ogurlaýarmyşdyk. Adam bar biri ogurlapdyr da. Näme bolýarsyň? Oň hakykat şo ýöne. Hazreti Halid razyýallahu anhu da 70 tane sahabany öldüripdir. Şu ölmekine şo sebäp bolýar. Näme boldy? Sen soram, musulmançylykdan soram, şoň şoň utandyrypdyrlar. Bir wagt bir, bir iş edipdir diýýär-de, indi toba edipdir ha. Halyk geçipdir, halk geçenak diýşi näme etmeli? Şo biziň türkmenlerimiz agzalary şeýle-de. Jawan oglan her bir ýola urupdyr, metjide gelipdir. Bu da adam boljak diýip. Allah bilen kasam şeýtandan telekeşli adam. Şeýtandan telekeşi, musulman sen, musulman men diýip, musulman muny gözle diýip bar ahym. Şu bir metjitden gaçyrýarlar bilýäň. Her ýola urupdyr sen, sen özüň kim ahym? Aga, şu duran jem külli ynsanyýetde biziň hiç haýsymyzda gawulyk ýok. Biz hemmeden Hudaý Taalaň Şu örtgen perdesiniň aşagynda gezip ýörüs biz. Der zire perde ilahi. Hudaý Taala biziň iň hem aýyplarymyzy basyryp, basyryp, basyryp şu metjide getirdi. Ýogsam Hudaý Taala perdesini açsa bara, biziň bolup berşimize görä yrsywa etjek bolsa, hemme jema yrsywa ýani. O sen kime at dakjak sen, muň da bolup berşini? Sen özüň kimseň, ey? Özüň kimseň? Aňyrsyn aýdyp durmaýyn. Şoforym. Onam şu suratynda mowzu elinden çykyp bardy. Nirek bardy gürrüň? Hawa, o gürrüň tokendi. Hawa, şu suratynda Zatyr Ryka şuňa at goýýarlar. Ohm ortada pyýamyna öwrüp gelýär. Ohm şu adam öwrüp gelşin bir istirahat etme bolýarlar. Goşun düşürýärler, her kim bir çetde istirahat etmän durýar. Onsoň Pygamber Hudaýsan da bir däne bagyň aşagyna gitýär istirahat etmäne. Gylyjyny çykar akynam gysdyryp goýapdyr. Ýaňky bagdan. Aňyrdan bir däne muşrik habary bar. Gawres bin Haris diýen kafir muşrik Şol awwal gasam içipdir, bu-da beter bir batyryň biri, güýçli pälwanyň biri, men Muhammedi öldürerin diýip bereniniň biri bi, aleýhissalatu wessalam. Ol şondan şeýle gözleýär-de, leşger küllen şeýle çaşygly, her kimde bir çetde istirahat edip ýaty, pygamber-de şeýle gözleýär, hal-helekin gapdalda ýaty, şondan ýuwaşjadan gelýär-de. Sahabalaryň hiç hany habary ýok. Gel akanam gylyjy al akanam pygamberimiň gylyjy, çykar akanam gylyjyny uzadyp durasam. Men ýemnauke minni diýip. Kim meni senden, kim seni menden saklar diýýär-de. Pygamberimiz Allah diýende şol eli sandyraklap diýýär. Gylyç elinden gaçdy diýýär. Pygamberimiz batyr çyrşyň biri. Alakanam gylyjy özüne garşy uzadypdyr. Meýemne kemin. Indi seni menden kim saklar diýip durasam. Onda kun ahire haýrin diýipdir. Gaw tutýan bol gylyç diýýär-de. Gylyjy gaw tutýan bol, gaw tutýan bol diýýär. Pygamber oňa ýüzlen akan diýýär, Eteşhedü en la ilahe illallah we enni Resulullah. Şuňa şaýatçylyk berýäňmi ki, Allah Taaladan başga laýyk ybadat ýok we men Muhammed Mustafa şoň pygamberi bolaýyn. Şaýatçylyk berýäňmi? Ona la ýok diýipdi. Jyllarda, jyn, jyn jemaatda jyllarda, jyllar ýa kafir ýa musulman, munafyk ýok diýýär. Jylla ýa kafir ýa musulman, munafyk ýok diýýär. Ähli Mekge-de şo barmyşdyk. Ýa musulman ýa kafir munafyk ýokmuş aralarynda. Ýalandan boýun alanak, boýun alsa-da çyndan boýun alýarmyş eken. Gylyç uzadyp dur, boýun aljakmy, aljak ýa aljak ýa diýip dur ýa. Ýöne diýipdir, walakinni uahiduke, men saňa söz etýän, alla uqatiluke. Men seň öňüňde gelip uruşmaýan, ýene bir zat diýýär. Wala akunu ma qawmin yuqatilunaka. Sen bilen bile uruşýan adamlar bilen men bile bolmaýan diýýär. Men sen bilen uruşmaýan, sen bilen bile uruşýanlar bilen men uruşmaýan diýýär. We-de şu kafir adam şuny düşünýär şi. Ki aga, sen bir adam bilen özi bilen duşman bolaňda näme, duşmanyna kömekçi bolaňda näme? Ikisi bir zat dälmi şuň? Sen bir bilen duşman bolaňda näme, duşmana kömekçi bolaňda näme? Ikisi-de bir zatda. Onuň şu taýdan o musulmançylykda awwala günäh etme. Günäh etseň-de günäkärler bilen hemrah bolma-da. Sen edeňak sen günäkärler bilen hemrah bolup durduň. Sen Hudaýa ters duranlar bilen bile bolup durduň. Näme parhy bar şoň? Parhy barmyş zada. Sen özüňe başa gör aga. Biri saňa duşman. Seň duşmanlaň bilen ne bar dost. Sen şoňa näme diýersiň? Dost diýersiňmi? Ýa biri sen bilen dost, seň duşmanlaň bilen bar hem dost. Sen şoňa dost diýersiňmi? Ýa şurada oturyp aslynda näme diýdik? Wa nahla'u, raha etjek. Hala diýeni halala basýar, halala bas. Falan ahuny halala bas edipdirler, falan wezir halala bas edipdir. Hala diýen külüm çykarmaklyga diýildi. Wa nahla'u, hala diýer, ýani düýbünden üzýäs. Wa netruku terk edýär kimi men ýapjyryk ýalla. Her kim saňa ters bolsa biz bizardyr saňa. Şu üşüge utuwajyň wädesi. We de kafir moşrik şuny düşünýär. Men söz etýän, sen bilen uruşmaýan, we la akuna ma qawmin, sen bilen uruşýan kowumlar bilen de men bile bolmaýan diýär. Şu taýda musulmançylykda şu beter ulakan bir esl şi. Hudaýa dogry durmaklykda bar-a. Hudaýa ki dogry durmaly, Hudaýyň duşmanlary bilen-de hiç wagtda ýoldaş bolmaly däl, hemrah bolmaly däl, kömekçi bolmaly däl, fark etmeýär. Arak içip beren bolsun, fark oýun çykaryp beren bolsun, ekerdin urdurýan bolsun, jaz urdurýan bolsun, bagşy bolsun, gitar bolsun, dutar bolsun, äsen ähli bedgat bolsun. Näme? Ähli bedgat meger sen bilen uruşmaýar ähli hak bilen. Uruşýan urşanak. Sen musulman da bilen ol. Palany obada kafir bolupdyr diýerler-de, halkyň hyýalynda de. Palany wehhabi bolupdyr diýsen, owa, we wehhabi bolupdyr. Obadan çykamysan razy bolan akly. Onuň şu taýdan şi musulmançylykda bir esl. Kesen Hudaý Taalany gawwarýarsyň, Hudaý Taala ruku etýär, sejde etýär, ýalbarýar, sygynýar şu zaty mukaddese, şoň dostlar bilen bolmaly, duşlan duşmanlar bilen ebet hemrah bolmaly däl. Ebet hemrah bolmaly däl. Ýogsam dostlugyň manasy ýok. Aýatul Kürsi bar. Aýatul Kürsiniň yzyndaky aýat oky. La ikraha fid din, din kabul etmeklikde mejburçylyk ýok. Femen yekfur bit tagut, her kim Hudaýa ters zatlary inkar etse, we yu'min billahi Allah Taala iman etse, faqad istemseke bil urwatil wusqa, gaýym tutgudan şo tutugly. Agunça näme geldi? Femen yekfur bit tagut, şerigata ters zatlary inkar etse diýär. Şerigata ters bolup berlende inkar etmeli. Bagyşla dost, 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 mamyrat. Salam aleyküm, aleyküm selam. Salamlaşmaly diýen gürrüň ýok. Mejlise soramana bar. Aýady barmy? Bar. Emma şoň batyl ýolunda haýsy bir günäkärçilik bolsun, çi dine ters, çi diniň adyna. Fark etmeýär-de, nagdarlar bolýar şu wagt diniň adyna, şerigata ters. Ämin ne ämin kabul bolsun, ne hijap bar, ne mährem bar, ne namerhem bar. Sen akydasynyň özi ähli sünnete görä däl. Akydasynyň özi ähli sünnete görä däl ýani. Ha wideosy bar da mende. Pire gol berseň, pir sen bilen gabyrda da hemra, meýdan mähşerde de hemra diýe. Hakka ýürekde jaýlaşdyrma zatçy diýe ha özde. Tagsylarda oty. Ha, ähli sünnete ters. Bir hiç ondan kömekçi bolmaly däl ýani. 140-njy aýat sureýe Nisa barda oky. Wa kad nazzala aleykum fil kitabi Ey Muhammed Mustafa gatdan biz şu Kur'an'y hükmetdik en iza semi'tum keger eşitseňiz ayatillahi bir jelesede Allah Taala'nın ahkamatlaryny yukfaru biha inkar edilýär we yustehza'u biha masgara edilýär. Bir jelese gurupdyrlar şerigatda ters. Fark etmeýär ahun bolsun, fark etmeýär kary bolsun, fark etmeýär dutar bolsun, gitar bolsun. Çe diniň ady bilen bolsun, çe gaýry diniň ady bolsun. Allah Taala näme diýýär? Fela taqudu ma'ahum. Şola bilen bile hemra oturmaň. Hatta yahudu fi hadisin gaýri. Bu jelese tökenýänçä şu tada bolmaklyk hakyň ýok diýýär. Otursaň näme? Innekum izen misluhum. Aýny siz şolar ýalak diýýär Hudaý Taala. Aýny siz şolar ýalak diýýär. Yzyndan Hudaý Taala munafyk diýipdir şolara. Innallaha jami'ul munafiqin wal kafirin. Munafyklary, kafirleri hemmesini üýşürjek diýýär. Hala tefsiri Kabuli, ama Allahyň gaty edýär diýýär käbirler. Näme diýýär? Haýsy bir ýerde günäkärçilik bolupdy? Aý meň ýüregim dogry diýip, şo jelesä barsaň munafyk şo diýýär. Munafyk diýenler bar ha, adam kafir ölen gowrak munafyk bolup ölenden. Şo munafyk diýen kafirdiň iň kiçi telekesi ola. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diýipdir, Yslama ters ýaşapdyr-da. Kurana ters ýaşapdyr. Bir ol adam bilmän etdi, düşünişmän etdi. Ne bilenden soran diýen gaty gaýym durmak gerek. Näme diýýär inelekem? Iman getirjekmi ýa iman getirmeýän? Ýöne men söz berýän ki, men sen bilen uruşmaýan, we la akuna men bolmaýan, ma'a kawmin bir kowum bilen hemra bolmaýan, ki yukatilunake sen bilen uruşsun men ola bilen hemra bolmaýan. Şo taýdan derkul sözüm gysgadaýyn we de çi benamy islam, çi benamy gaýry islam, wagty ki sen görýän çarçuw ähli sünnete görä de şo bilen hemra bolmaly däl. Salam aleýkum we aleýkum salam. Şähetde. Ýa haýdan adamdan. Bir toýuna mübarek bolsun diýýäň bir wagty göreňde. Ýasyna barýarsyň, Allah kuwwat berýärsiň, görseň salam berýärsiň. Bergilimi kömekde şol başarsaň, muşkil ýok bu zatdan. Ynsanyýet taýdan, yslamyýet taýdan bilýäňmi? Şoparym osam Pygamber Hudasam ony gidiber diýipdir osam ýaňky. Gitdi diýýär, şondan baryp ber pygambere uýa diýýär ýaňky. Ajap adamlaryň ýanyndan geldim diýýär-de. Öz kowumyny dawat berip musulman etdi. We-de şol kafir pygamberiň wagtynda kafir milletiň arasynda bir şahysaýy imtiýaz barmyşdy. Bir adamyň adamçylygyna görä şola adam seçerlemiş çykdy ýani. Kafir ha müşrik ama Muhammedi Emin lakap beripdirler bilýäňmi? Hazreti Halide başga bir lakap. Olara başga bir lakap şu kafirçilygynda ýa şu gawulyklaryny kabul edipdirler. Gawulyklaryny boýun alypdyrlar, gawulyklaryny bilip-de e göteripdirler. Ýa biziň şu musulmançylygymyz näce? Iş etsin biri gawy bolsun. Biri da baýajak bolasa, işde öçjek bolasa, bahylçylyk edip, o bir hudaýy ökde ýaratypdyr-da. Ýo, şo gaty inkar etjek bolup. Gaty ýani şu adamçylygyň peselen wagty şu wagt bilýäňmi? Adamçylyk peseliyor. Näme diýip peseliyor Amitjan? Ulamaly peseliyor. Biz ulamaly peseligini o adamlar biziň üstümizden dogrulanmaly. Biz peselsek adamlar peselýär. Ulamaly güýçlense adamlar güýçlenýär yani. O hem soňram öz gowumyny külle musulman etdirýär. Elhamdülillah wal minne. Ha özi musulman bolýar, gowumyny musulmançylyga çagyrýar. Soňram Peygamber Aleyhisselam şondan gaýtdy diýe bir bärräk gaýtýar diýe maşadan, hem bir derre bar. Türkmen oňa tokaý diýýär-de. Şo ta gapdalragyny ýene-de şo tada bir muňa ýol ýörenden soňram ýene-de şo ta istirahat etme bolýarlar. Osam Nebi Aleyhisselam jeňe gezek galsa aňrybaş ökde adamyň biri Abbad ibn Beşir bilen Hazreti Ammar ibn Ýasir nigaban goýýar. Bular nigaban durma bolýarlar şo gije. Osam bular öz aralarynda diýýär, wede diýýär, iki bolup duran mundan peýda ýok. Gel nobaty duraýly diýýär. Gijäň ýasyny sen dur diýýär, gijäň ýasyny men duraýyn. Bolýar onda diýýär. Öňçäk nobat Ammar ibn Ýasir düşe ýatybermeli. Hazreti Abbad radiyallahu anhu namaza durýar şonda. Namaza durýar, Allah Taala bize sure Bakara başlapdyr, Al Imran başlapdyr. Şol namazda Hudaý Taalaň ibadaty bilen, munajaty bilen has bir halawat bilen namaz okypdy. Aňyrdan kafir duşmanlaryň biri gelip şeýle gözleýär, nigabanlaryň biri oky bilen şem alypdy, bellidi diýýär. Şondan gelýär ýa imana degýär. Bir awuşypdyr, namazyň lezzetinden kän bilenak, oky çykar akanam zyňdy diýýär. Ýa sen namaz yzam berdi diýe. Ýene urdy diýýär kafir. Ýene çykardyňdy diýe. Ýene urdy diýýär soň. Ahyr gorkdy diýe we pygamber bir nigabançylyk eýberdi. Men namaza meşgul bolup büjre bolamasyn ki gaýtam äsli etmişimi edip etmen helak eden sebäp bolamaýyn diýip salam berýär o Hazreti Ammar turdy diýe. O kafir de gördi bu ýoldaşyny turdy gaçyp gitdi diýe kulli. Hazreti Ammar tur, Hazreti Ammar tur, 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 näme men ýara boldum, şeýle gödi, toş göz gören gal, sen näme turulmadyň diýýär. Sen dogrusu diýýär, şu namazyň lezzeti diýýär, meni alyp galdy diýýär da. Ýene şu pygamberiň tabşyran wezipesi bar. Şo bolmasa namazymy töketjek ýadim, ýa ölerdim, ýa namaz tökederdim diýýär. Şije namazda şolara halawat bar bilýäňmi? Çyndan-da şeýle özde. Hazreti Eşref Ali Tanewi rahmetullahi aleyh, biziň ussatlarymyzyň ussadynyň aňyrsy, seždä gidende galan ak diýýär da. Ony ýa ymam sen kän sejde etýäň, sejdede-de uzak durýaň. Onda men Hudaý Tagala sejde edemde, eýni ene oglanjygyny bila teşbih sypalaýşy ýalak, Hudaý Tagala maňa şo bir mähir-mähebbet görkezýär diýdi. Kelläm galdyrasym gelenok diýýär, bilýäňmi? Bu zatlar kim düşünýär? Takwa ygtyýar eden adamlara bolýar. Takwa diýerler kän namaz okamak däl, kän araza tutmak däl, kän zikr etmek däl, günäden gaçmaly, haramdan gaçmaly, fark etmeýär. Bedgat haram bolsun, fark etmeýär, mährem, namährem şu zatlar bolsun, bilýäňmi? Şu zatlaryň bereketine tapylýan zatlar bu zatlar. Takwa ygtyýar etmeli ýa. Şeýlemi hawa, bolýar onda, şeýdip-de barahym bir turýarlar, Pygamber Hudaýyň ýanyna barýarlar, şeýle şeýle bolsa daň atýar, daň etýär, şu suratyny häk etýär. Şu taýda bir nokta bar. Nokta fikhi bar. Çöwede sahaba emmany gan namaz okyp durýar-da. Emmany gan namaz. Hop, Hanefi mezhepde näzire? Gan emmandan çykyp da aksa, näme etýär? Dähet bolýar diýýär, namaz dogry diýýär. Sahaba okyp durdy onda. O da Hanefi mezhebiň usulyny öňçe Kurandan alýarlar. Bu bir waka sünnetde geligli, bola da hadis sahih, habar wahid, Hanefi mezhebiň bunýadynda öňçe delil Kurandan alýarlar. Kuranda delil bar bolsa hadise geçilmeýär. Näme diýip? Şol Pygamber Hudaýdan özi aýdypdyr. Kim meni Muhammed Mustafa bir hadis ýetse, Allah'ın kabul etmän diýipdir. Fa'riduhu ala kitabillah. Kur'ana arz ediň men aýdan kefim diýe. Fema wafaqa. Kur'ana jurgasa men kefim kabul ediň. Ýogsam red ediň diýipdir. Men Pygamber Kur'any terk etmejekmi? Ýok, oň gürrüňde. Munafyk adamlar hadis bejerýärler. Pygamberiň aýtmak zadyny aýt etýärler, diýmek zadyny diýdet diýerler. Şeýdip barahym, şeýle terk okajak bolýarlar Kur'any. Şo taýdan hadysy Kur'any arz etmek bolýar. Oň şo taýdan Kur'anda açyk geldigini demem mesfuha. Haram edilen zadyň ýene akgujy gan diýýär Hudaý Taala. Akgujy akgy gan akypdyr da, gan aksa haram, degen ýerde haram, dähretin pozulýar diýenleri şu aýaty Kurandan alnypdyr. Muny elbetde Imam Şafi rahmetullahi aleyh o da öz usulyna görä şuny kabul edipdir ýani bilýäňmi? Ondan şu taýdan Nurtijan näçe gurgurmuşdyr? Kyrkdan geçdimi? Ha hemmet edeli, ýani 5 ýyl dünýede bilýäň, hiç kime galjak ýaş. Hiç kime galjak däl. Hemmejigimizi epek gitjek. Haçan gitjek bu da belli dedi. Onuň üçin Allah tebaraka taala näme diýýär? Ya eyyuhellezine amanu iman getiren adamlar ittaqullah Allah taaladan gorkuň we la tamutunna illa we entum muslimun. Ölmäň meger musulman ölüň diýýär Hudaý taala. Ya Allah musulman ölmek biziň elimizde, sen musulman öl diýipdirsiň. Manasy näme? Musulmançylykda ýaşap gez. Ki musulmançylykda ölüm geler ýalak. Ölame meger musulman öldi näme aga nafermanide bolma, günäkärçilikde bolma. Yslama görä ýaşaýly, Kurana görä ýaşaýly. O tarap günäkärçilikde gelip diýä, 5 nefer pyçakladym, palan etdim, zyndanda palança ýatdym, maňa palança şallak gurdy diýip gürleýär ha. Şoňa näme mukaddes utanmaly ha. Şol bir adamçylykda sen kän pes işler edipdirsiň. Utanmaly gaýtam gaýtam barahym suratynda şoňa özi bir aňsız zat ýalak mukaddes bilýäň. Biz näme yslamdan çykyp utanmasam, biz näme Kur'ana amal etmeden utanmaly? Utanýanyň eleti iman zeýif. İman kuwwat berjek bolanda şu Hudaýlykda adama oturyşmaly, doga etmeli, telekelden göwrämi çek, ondan şoň berekedine düzeler ýalak. Wassalamu aleýkum we rahmetullah.